dostlar. Sagadam 5:45. Daň bilen çykdyk. Aýyň 8-i, 8 noýabr. Tak, nämä gidip barýas? Uýanyş Büyük Selçukly diýip bir serial bar. Şonuň sýomkalaryna çagyrdylar. Aýyň 7-sinde. Tak, kastinge gitdim bilişiňiz ýaly 19-njy oktýabrda. We 19 gün soň bolýamy? Çagyrdylar. Hany indi sizi habardar edip duran dostlar. Göreliň hany nähiliräk bolýar, näme bolýar. Habardar ama. Ýok. Habarsyz galma. Ciao. Tak, dostlar, awtobusa mündik. Saat 5:49. Ana, awtobus gidip barýar. Birinji günüm biraz tolgunma bar, biraz bespokoýstvo zatlar bar. Nähili bolarka, näme bolarka. Hany, haýyrlysy bolsun diýerler-ä. Gitdik onda, başlady. Nesip etdirse aktýor bolarys. Bolmasadam opyt bolup galar-da, siz bilen paýlaşmak üçin. Hawa dostlar. Karoçe düşdük awtobusdan. Indi ýöräp barýas. Mejidiýeköý diýen ýerde. Şu jemlenilýän ýer bar. Şo taýa çagyrdylar. Şo taýa geliň diýdiler. Şo taýdan alyp gideris diýdiler. Böyle menem awtobusdan düşdük. Awtobusymam bir ýarym saatlyk ýol. Irden hiç hili probka murobka ýok. Istanbulda. Indi şo marşrutkadamy, awtobusdamy näme alyp gitýärler görelen. Habardar edip duraryn size. Meniň hem özüm bilesim gelip dur nämeler nähili ol bul şul. Görelene. Habarlaşarys. Tak dostlar geldim men saat 6:30 töwerekleri ýarym saat öň getirdi. Tak görkezeýin. Ştaý. Şu öňde bir ýerde jemlenmeli. Jaň etdim menejerime. Ha menem gelip otyryn diýdi. Ýarym saat bar diýdi. Biraz erken gelipsiň diýdi. Irräk gelipsiň diýdi. Menem hawa diýdim. Zyýany ýok, garaşaryn diýdim. Şu yzda Kafe mafe bar. Girip bratlar içäý zat diýdi men aýtdym. No, korona, korona. Korona, orada burada korum ha diýmeli. Men indi täze başlan bloger blog zat bolanym üçin hemişe özümi araýan da. Özümi aramaly däl asyl kamera aramaly, kamera. Ýene özümi araýan agar. Böyle. Sizi habardar edip duran dostlar. Elimden geldigiçe Hany zatda, sýomkalarda zatlarda çekip bolýamy, düşürip bolýamy surat, wideo tüdüm-südüm. Meniň rolum nähili bir bir bölümlik rolmy, iki bölümlik rolmy ýa srazu öldürerlermi? Olam belli däl. Ýüzüm görünýärmi, görünmeýärmi? Bir gün durup bir sekunt görünjekmi? Hemme zat ähtimal ýöne meniň çagalyk näm çagalyk miçtam. Aktýor bolmakdy we ikinji ädimini ätdim. Birinji ädimi bilişiňiz ýaly oktýabryň on dokuzynda, oktýabryň on dokuzynda şu taýyk gelipdim. Storimde paýlaşdym. Ikinji ädimim, ikinji ädimim mana şu taýda şu gün durun. Indi üçünji ädim näme wagt bolýar? Bismillah, bismillah diýip, polny geýim kuşamymy geýip Başlan wagtym bolýar dostlar. Sizi hemmäňiz näçe kişi bar bolsa aktýor bolmak isleýänler öz mişdaňyzyň yzyndan gidiň. Goýbermäň. Sebäbi hemme kimiň barlap görmeli zatlary bu dostlar. Ömrüňde iň azyndan bir gezek kastinge girmeli, bir gezek sýomka girip görmeli. Eger aktýor bolmak isleýäniňiz bar bolsa da dostlar. Şonuň üçin Hany, häzir indi biziň marşrutkamy, awtobusmy, näme gelýän bolsa gelsin hany. Şu wagtam bir wideo zat düşürjek, düşürip bilsem düşürerin. Habardar edip duraryn size. Indiki wideo. Dostlar 7.40 töwerekleri awtobusa mindik, 8.10 töwerekleri geldik. Şu taýda eşik saýlanýan ýer. Görşüňiz ýaly. Ondan soň zawtrak etdik. Häzirem indi eşikleri giýmek üçin garaşyp durus. Hany habardar eden men sizi. Dostlar düşdük. Dostlar, mana birinji sahnasyny mı nämesini hop bölegiň zadyny düşürdik. Häzir 7-nji bölüm bolmaly ýalňyşmasam Uýanyş Büyük Selçukly. Ýanymda bir dost oglan bar. Garryrak. Tuwalet edip geldik häzir. 2-3 saat daha sürdi çekmeleri. Häzirem indi obed 2 bolup barýar. Nahar iýmäge barýas. Görelen gaty gowy gidip dur öde tüweleme tüweleme. Men sizi habardar edip duraryn onda daway. Dostlar nahar iýmäge geldik. Abimiz var burada. Burada abimiz var. Burada öğle yemeğimiz. Hadi afiyet olsun. Dikkat edin. Görüşürüz. Tak dostlar yanımda halktan bir arkadaşımız var. Değişti mi oldu? Halk değil mi? Tak setten Git git arı geldi arı geldi. Tak Uyanış Büyük Selçuklu setinde. Şu çekilen yer şu. Atlar da atlar var. Tak atarsın değil mi abi? Atıyorum. Tamam. Oo. Baba baba. Aga ne demek istiyor? Nasıl bir şövalye şey ya muhafızız. Ağzımızda sigara var. Ayıralım dur. Şimdi nasıl? Dur kanka. Dur maskeyi ayıralım. Murat değil mi abi? Ha. Murat. Bu da Murat. Gel, gelmiş olmasın abi. geldi geldi. Bir Murat daha varmış. Aynen 3-4 Murat var burada. Güzel ya. Mekan güzel. Mekan güzel. İnsanlar da güzel. Aynen. Set süper. Şimdiki videoda görüşen çok oldu. Häzirem bolsa Jemiläni otylar. Ana, ina, ina, hop. Uýanyş Büyük Selçuklu. Bir oğlum daha var. Onu da şehit vermeye hazırım. Lakin söyledim. Hatice anamızın sandığı, kutsal emanetlerimiz ne zaman kaybettiniz? Tak, dostlar, çekimler, syýomkalar häli dowam edip dur. Ýanymda Karaçy Gürkan Uýgun bar. Kurtlar Vadisinden bilýändirsiňiz, Muhteşem Ýüzýyldan bilýändirsiňiz. Häzirem indi Uýanyş Büyük Selçukluda oýnap otyr. Hany surata düşme izin berse, razrešeniýe berse surata düşeris. Ýanyna baryp ýanymda durandyr. Görmek isleýän bolsaňyz, tak, mana arkamda görýän bolsaňyz. Syýomka häli gidip dur. Suwa düşmek üçin ben kaçtım. Dostlar yanımda Mert var. Arkadaş olduk. Burada tanıştık. Aha, hava biraz sıcak ya. Bir şey demek istiyor mu kanka? Yoruldum. Yoruldun. Kaçtan beri buradayız? 8, 6, kaç? 7. 7. Ben sabah 5 gibi uyandık da. 7. Oho. Kepçe gözüküyorum lan böyle. Ana. Yapacak bir şey yok artık gözüktük bir kere. Çekilecek mi seninle? İzin verirse niye çekeyim? Ha? İzin verirse niye çekeyim? Gel o zaman soralım. Sorarız da şunu bakayım. Vay vay vay. Tamam. Söz çek. Gürkan abi. Abi resme çekilebilir miyiz? Baba dön ama bir yerde paylaş. Tamam. Dön çek dön. Dön. Böyle- Oradan dön böyle abi. Über abi. Abi abi bu bu ayrı ayrı olmuyor ki güzel taç. Türkmenistan'dan geldim abi. Abi çabuk çabuk haydi. Hiç. Tamamdır abi. Teşekkürler. Dostlar, çekimlere el gidip dur. Eşliğimizden Uyanış Büyük Selçuklu. El çekim gidip dur. Sağlam näçe oldu? Aa, 5 olup barýar sağlam. Vay vay vay. Konuşan bir adım geri at. Dostlar, set gutardy. Ine atlar. Bermäge gidip barýas. Elim gopdy. Set düşürilen ýer ştaýy. Waý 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 waý. Saat 6 bolup barýar. Hop. Ýalňyşmasam. Hany göreleni. Näler bolýar. Tabşyraýyn. Ýene sizi habardar edip durjak dostlar. Tak dostlar, şu çekilýän ýer ine şular ýaly görýär. Görýän bolsaňyz, hop. Şu wagtlykça bitdi, gutardy. Saat 6 bolup barýar. Tak, adam gaty köp. Syýomka etmek bolan ýok, sura düşmek bolan ýok. Tak, tak, tak. Bärden biziň gruppadan biri bar. Bitti mi aga? Bitti ya sorma. Ha? Bitti ha. Nasıl gideceğiz? Nereden gideceğiz? Vallahi işte bekliyoruz da millet bir gelsin bakalım. Bir şey demek istiyor musun? Kime ne diyeyim? Vallahi güzel bir çekimdi. Yarın inşallah saat 8'e yayın çıkıyor. Ha, 7. bölüm değil mi? Ha? İlk Yedinci yarın bölüm. çıkıyor bu bölümden. İnşallah. Anladın mı? Bakalım. Ben de izleyeceğim inşallah. Hiç izlememiştim. İzleyeceğim bakalım. Adın ne kanka? Ben Eyüp. Eyüp Ağa. Eyüp ben Giresun, Giresunlu Eyüp. Alıcı alayım. Ellerine sağlık agam. Sağ olasın. Eyvallah. Burada da Mert diye bir yakışıklı kardeşimiz var. Aynen. Allah o senin güzelliğin. Buyur baba. Tak, şu günkü syýomkaçlar ýagty dostlar. Mana. Gutardy, gutardy, gutardy. Saat kaç aga? Saat şu anda 5.30. 5.30. Oo, häli altam bolan ýok. 5.30 bolupdyr häli indi. Biziň gruppa gelip oty. Siz ýene habardar ediň Herkes dostlar. geliyor yani. Bak. Aynen öyle. Sen sen diyeceksin. Dostlar, bitti karoçi syýomkamyz. Yanımızda Mert arkadaşımız var. Öbür çekim arkadaşımız iki tane ve iki tane Murat var. 3 tane. 3 tane. Üç Murat, bir Mert, bir Serdar. bir şey demek istiyor musun aga? Yok baba. Güzel bir gündü ama yorucuydu. Aynen. Oldukça yorucuydu. Bir daha yap. Değmeni arıyoruz. Habar edip duran dostlar karoçi. Halka oyna, halka. Ey jaňa däýsem mi Jaň etsem denedýän olar öz şu ara. Garaşaýsam kam. Jaň et, ey jaň etsem walla gorkýanam da. Ýene näme men oýunda da galdyrýan, hemişe näme etýän diňe şol. Näme diýne? Jaň edeýinmi? Garaş jaň edeýin iň bolsa. Alo. Howunim. Esselamu aleyküm. Ve aleyküm selam. Yani kaçak. Go go çişik senden. Da aşkı go go. Ýüreýdiň mi çişik näme jaň etdiň? Ay elim titreýär şu an. Ne yapacağın ettin diýen bolýarmy? Geldim geldim ne garaşmak kyn o. Ay bora ama ne ettin ay? Beh. Ay aktör adam da anne. Gören yok mu beni? Baba. Bu gelişine de de aktör adam. Ay da geldim diyor ama ne ettin ay? Ay. Bana inan ben yanına. Ay. Oo, dur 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 dezinfektandyň an. Hani dezinfektan? Ne böyle oğlum? Vay bir Elini uzat, elini uzat. Korona, korona. 1 metr, 1 metr. Agzyňa aşağı o. Hani agzyňa? Oh, gerek Gel ya. gel, Ay. gel. Agzyňa aç, agzyňa, agzyňa. Ey, ey Hudaý. Ne olupsyň ay? Näme etjek bolduň ya? Salamlaşak boldumy? Salamlaşalım da uzaktan. Tamam. Hop. Çuw. Boldy, boldy, boldy. Ey ne olupsyň ay? Görmediň mi sen? Gördüm de Ha? öyle ne? Dur dur bir minut dur. Görmedikleri üçin. Mana. Sultan Melikşah Hazretleri. Yani gördüler, gördünüz değil mi? Indi kim men? Indi men Zvizda. Zvizda artist men. Ey aktör oğlum diye bir şey değil mi? Gel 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 salamlaşalım gel. Hop hop. Bum. Vallahi. Gatırıyor görýän mi ne? Indi geçelim mi? Ha? Geçelim. Ne iyi sadım Ya. almapsın ha. Ay ne yok mu bunu almadım ay ne Bu var ama çağız Geç geç geç. Vay vay vay. Süýş süýş diýşik süýş. Ay Süýş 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 süýş. Süýş diýlen süýş. Da oturacak. Ah. Depäýme men o aktýor oldum diýip. Tak. Garaz aktýor bolsaň üýtgeýän ekeniň, menem aktýor boljak. Onda näme dostlar, hemmäňize salam, gowy ýagdaýlaryňyz, janyňyz sagmy? Bu günki wideomyz näme hakynda? Bu günki wideomyz näme hakynda özi aýdyp geçer. Sen näme özi aýdyp geçer, ony näme tutupdyň? Aý aktýor adam da indi senem. Hä? Menem nesip edermikä diýip şoň üçin. Ýok, ýokar diýen. Ýüzüňe synam. Dur, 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 bir minut, bir minut, bir minut. Dur. Jaň etjek häzir. Zada menejerime jaň etjek kim bir oýnajak? Aýt. Aý bolubilsem-ä Şahrukh Han ýaly boljak. Bolmasam sen ýaly o taý durýar-a. Men şoň ýaly duraýjak lan. Sen ýaly taýda durýar zat. Dostlar, ne wažny bolan zat karoçi öz kelläňizdäki, öz miçtaňyzdaky, çagalyk zadyňyzdaky bir hedef. Hedef näme bolýar? Cel. Celiňize birinji ädim, ikinji ädim, üçünji ädim maksadyňyza ädip bilmeli, başarmak. Sen senden duran maňa garan uzakrakda duran. Şey, dugara şey duran şendim. Dur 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 dur. Wo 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 wo. Tapdym ha. Kim bolýar? Ha? Motion zat tapdym ha. Zat ya aktör mü? Aktör, motion aktör ýöne meselem öňki taryhy kinolarda näme oglanlar bir uruşly zat ýerlerinde näme etmeýär? Ok ýaýlar zatlar atýarlar ha. Şo ýerde agaç ýetmeýär. Ene agaç. Agaç kötdeken agaç munuň arkasynda kawr alyp bilerler-de. Bolmaýarmy? Ya eliňe de kelläňe zat. Ýok, bolmaýarmy? Başda agaç olarsyň, ondan soň ot olarsyň, soň odun olarsyň, şey çagyl olarsyň, jaý olarsyň. Diýip diýip geçilerdiň diýýän. Oýun oýun oýun. Şutka şutka. Olanlar wideony görüp geçen bolsaňyz, nähili meniň çagalyk miçdam aktýor olmakdy we Bäri nap men Tursiýa gelemden soň nap köp ýerlere zat e, synanyşyp gördüm, zat edip gördüm. Köp ýerlerde bir hili pul soraýarlar da. We pul tam e, bolýa pul sorasynlar ýöne maşennikler gaty kän. Maşennikler gaty kän we siz o ýalňyşy etmäň. Hiç hili bir şekilde pul zat bermäň. Nähililer bar? Million sany menejerlikler, ajanslar zatlar bar. Kasting firmalar zatlar bar. O zatlary etmeli däl dostlar. Dostlar meňem ýaşlykdaky arzuwym bir sany aktýoryň ýanyna ýok, bir sany aktýoryň ýanyna oturyp eşiklerini götermek. Şu edip otyryn Hudaýa şükür. Şutka şutka oglanlar indi nähili boldy wideony görüp geçişiňiz ýaly. Başda bu zatlar nähili geçýär? Başda näme etýäňiz internetden zatdan Görüşdirýär. Öz görýän kinolaryňyz zatlaryňyz bardyr dogry dälmi? Meselem men nämede oýnadym? Uýanyş Büýük Selçuklynyň ýedinji bölüminde oýnadym. Bir kadrda görünip geçildi. O kadry çekmek üçin hem 3 sagat mi näçe sagat şo taýda duruldy. Başda bir ýerde görlersiňiz, ondan soň bir ýerlerde uruş edersiňiz, bir ýerde de çykylarsyňyz, zat edersiňiz, ondan soň biraz geplärsiňiz, ondan soň ikinji glawny rolda däl, ikinji rolda aktýor bolarsyňyz, ondan soň glawny role bu wagt biraz kän alýar. Ýöne siz bu zatlara ine pul üçin girmeli däl-de. Karýera. Eýýäm gapdagyňyzda puluňyz bolmaly, siz uje öz çagalykdaky Maksat celiňize karoçi näme rüýa näme bolýa? Düýş. Düýş däl däne. Arzuw. Arzuwyňyza ýetmek üçin de oglanlar arzuwyňyza ýetmek üçin hem şu ýerde Instagramyma ýazyp geçäýiň. Kes kes bärini kes kes. Soň karoçi Soň karoçi oglanlar şu arzuwyma ýetmek üçin biraz siz yhlas etmeli. Aňsat däl. Gördüňiz. Soň rehnet. Irden 5-de turmaly. Meniň üçin de irden 5-de turmaly, 5:40-da awtobusa münmeli. O taýda baryp irden özüňiz zawtrak ýanyňyza bir gamburger zat iýjek ajykýan bolsaňyz men ýaly. Bratlar iýdim, ondan soň gördüňiz sete gitdik zat etdik o taýda giýindik ondan soň iýdik içdik o-o-ho wideony görüp geçeniňizde men gaýtalap oturjak gel. Meňki nähili boldy? Birinji ädimim karoçe ajansa gitdim. Dogry dämi? Hawa. 19-njy oktýabr. 19-njy oktýabr ýalňyşmasam storylerim meni instagramdan Yzarlaýan, meni Instagram podpisat eden adamlar bilendir storymda 19-njy oktabrda e, paýlaşypdym. Men ajansa geldim zat bat diýip, ondan soň 3 hepde, gördüm. Ýalňyşmasam 3 hepdeden soň men bilen habarlaşdylar we habarlaşdylar. Akşam PUBG PUBG video çykaryp barýan wagty jaň etýär, jaň etýär diýjek bu. Men bu kimkä? Alo, efendim zat bat diýip gürleşdik, zat etdik. Ertir rol başlar ýaly uýanyşy Büýük Selçukly, Selçukly zady, soldat bolýam. Asker, goşun. Esger da e, Esger, esger bolmaly, özem zatda zamygyň esgeri bolmaly, köşküň esgeri bolmaly zat bat diýdiler. Boljakmy? Men aýtdym, boljak. Näme üçin bolmaýyn? Maňa şans gelipdir da. Näçede barmaly? Irden 7-de barmaly. Abo, menem ýaşaýyn o byjy byjy byjy. O gitmeli ýerim öjü büjü büjü ýere. Ýa Dubaýdan Istanbula gelen ýaly ýol barmaly. A ýöne irden bolany üçin irden bolany üçin hiç hili probka zat ýok Istanbulda. Istanbulda bilýänler probka gaty kändir. We korona sebäpli reýsler zatlar işleýärmi awtobusyň? Wagt wagtynda işleýärmi? Birinjisi gitmese birinji reýsde gitmesem ikinji reýsdäkide ýam giç galýatym. Şapyrra awtobusa mindim. Wideoda gördüňiz, awtobusa mindim, gitdim, bardym, jaň etdim. Daňdan jaň edip bu düýnde boldum muň. Kes kes bärini kes. Soň karoçe bu düýnlik bolar men bu 76 gezek jaň mana şu taýda görkezde 76 gezek turzan wagtym jaň turmaýar da jaň alman. Bilýärler aýdyp geçmek. Gitdik. Birinji gezek gidişim, birinji gezek gidişim bardylar karoçe näme etdiler başda Hemmämiz jemlendik şu ajansyň öňünde, ajansyň içinde zatda. Ondan soň dawaý dawaý toplanyň gitmeli boldy, gitmeli boldy. Gitdik, ondan soň aý alýarlar, spisyňy alýarlar. Ýazyp alýarlar adyňy, familiýaňy, şu dokumentiň nomerini zadyny alýar, i dokumentiňi alyp galýarlar. Näme üçin? Birden bir zat bolan ýagdaýynda size bular strahowkamy? Strahowka etmeli. Näme bolan wagtynda hemme adyňyzy bular aýyrmaly-da. Polny ýapmaly. Şonuň üçin strahowka etmeli. Daşary ýagdaý bolanda. Eliňizde öldi, agzyňyza at depdi ýa aýagyňyz çykdy, bir zat boldy, gözüňize ok girdi. Tow etdim. Aktýor bolmaň onda gitdik bir daha. Ýa ýandyňyz, saçyňyz gitdi, bir zat boldy da indi. Emme bolup bir adamçylyk. Soradylar, soradylar bilemiň, agam ne sakgalyňy ösdüripsiň baba ýaly, näme üçin saçyňy ösdüripsiň gyz ýaly. Oglanlar hemme zat şu aktýor arzuwymy ýetmek üçin-de. Hemme zat saçym şu taýa kipdime geldi. Kesme diýdiler. Wapşe kesme saçyň idealnyý sakgalyňam ösdür biraz diýdiler. Sene moşnyý roller bar ondan soňky zatlarda zatda diýdip ýöne ikinji üçünji roldaky adamlar bolmaly. Meňe owadan oglanlar rol ýokmy? O taýda sen ýalyklar zat bolýa da. Getir götür. Ýok getir götür dä o hristianlaryň zatlaryň karollar zatlar sen ýaly. Ýöne olaň garny ýok. E, o taýda ýöne öňünden öňünden zatlar meselem nähili bolupdyr? Ters şekilde zat bolupdyr, jynsy gatnaşyklar bolupdyr. Aýallar dälden erkekler hem bogaz bolup bir şo rola geçersiň ýöne. Bu garyn. Näme diýip bir Şutka şutka kesme kesme gar goý. Bu taýyny halanlar laýk goýuň diýip. Şu şu ýere şu ýerine çenli gören soň. Şu ýerine şey goýan bolsaňyz gördüm agam diýip kommentlarda belläp geçiň diýip. Dan bogaz. Soň karoçi näme boldy oglanlar? Gitdik sete, giýindik, zat etdik. Indi öz özüňe zat e, razmeriňi hem tapmaly o üçin. Razmeriňi tapmaly. Her gün hemme atlar ýuwulyp, zat edip guradylyp getirilýär. Sebäbi ýagyş ýagypdy, ondan bir gün öň o giden ýerlerimiz hemme ýer laý, palçyk, malçyk. Gitdik, berdiler en baş zatlary, git giýin. Bolýa, giýinjek. Gitdim, giýindim, karoçe, kysa kes, bärlerini zaty kiçelt, miçelt diýle kesjek ýaly, uzatdykça uzatjak, uzatjyk, wideo meňki dälmi, kanalam meňki, uzatdym, näme boldy diýdim, kes kes dur. Karoçe, nahar zat iýdik, naharda gamburger, gamburger, ondan soň, hop, başlady. Set başlady. Set başlady, garap durýarlar howa maglumatyna. Günli sahnamy, gün çykan wagty çekmeli. Bulut geldi, bolmaly däl. Dawaý srazu 5 sekunt, 5 sekunt, ol bul şul, ýagyş ýagmaly däl. Ol bu hemme atlary gowy karoçe oglanlar. Wideodadam görüp geçendirsiňiz. O taýda şu Memati başy gördüm. Memati baş şu Gürkan Uýgun. Şu taýda da zat Hasan Hasan Sabbah bolup oýnaýar. Ondan soň kim beýleki Melik Şahy gördüm. Nätdi? He. Owadan adamlar gördüm. Hajy Hajy Hajymy şo? Hajy Hazretlerimi Hemmesini gördüm karoçi ýakyndan görmek biraz başgaça. Öň öňüňe at gelip durýar. Atam atyň göti bir metr öňünde. Kuruluş Osmanda näme bolupdyr? Bir aýal at depipdir dyzyndan. Uçup gitdi diýer o. Kuruluş Osmanda video çekilenler zatlar seriala düşen zatlar bar eken da şu taýda meniň grubumda. Uçup gitdi diýe menem öýden gorkýan da at depermikä zat. Elimde hem şitim bar. Elimde hem şitim bar, bir elde naýza bar. Men aýtayyn andaklara. Atyň götüne naýzany soksam seni depermikä. Men şu şiti göterip durun da bir zat bolan ýagdaýynda göterseň hem eliň döwülse zyýan ýok da buruksyz aýtsa, ýöne ýüzüňe degse baş aktýor bolup gutarýar. Daglyk. Toba etdim dur dedi. Serdar näme boldy ýüzüme at depdi. Toba etdim. Ondan soň oglanlar näme boldy? Video çekdim. Setiň içinde zatlar, syýomkalarda zatlarda nahar iýişdirdik, zat etdik. Gaty gowy boldy. Hemmäňize sowet etýän oglanlar. Bir arzuwyňyz bar bolsa bir kiçilikden bir naprimer futbolist boljakmy? Döwlet ýa garnyňyz bar bolsadam ýok. Döwlet yhlasa okgun bir çaga we spora başlajak diýe oglanlar. Kommentlerde ýazyp geçiň. Biziň meselem häzirki figuramyz nähili bolsa öňünden çekip 3 aý mundan soň fewralyň soňuna nähili ýagdaýda görmek isleýän bolsaňyz kommentlerde ýazyň. Brat sporta gidiňler zat ediňler biraz dimdik bolar ýa şekilde dogry dämi? Figuraňyzy gelişdiriň zat ediň moşny şolar ýaly bir video tarzynda video şeklinde bir zatlar isleýän bolsaňyz kommentlerde belläp geçiň. Bizem çekeli ýörüs siz üçin. Karoçe oglanlar näli haladyňmy sen? Menä özüm bir ýerinde görünip geçipdirin kiçijik bir ýerde biraz Nähili, gynanan ýa boldum, ýöne Döwlet aýtdy, agam, başda bir şo taýy gidip bilmek başga bir zat. Meselem, men gideýin diýsem gidibilemok, alanok, senem alanok, näme alýaň? Dogry-da, sen alyp bilmegin sen. Ýok, Döwlet Aýt, aýtdy, aldym sen, aýt. Maňa zat berdi, daw, näme berdi? Motiwasiýa berdi, daw, agam, şo taýy gidipsiňem, şo taýda görlüp, bir ýerde bolsadam görlüpsiň diýe, şolam bir başga zat. Soň men aýtdym, hawa, dogry aýtdy. Şo çagalykdan bäri arzuwym bar, zadym bar, dogry däl? Dostlar, bu men sesini arasynda sözüni kesýän welin, garaz arzuwyňyz bar bolsa, arzuw hyýalyňyz bar bolsa, hökman şoň ugrunda ylgasaňyz ýetýär. Ýa biri size jan hälli, živoý örnek däl-de, orsça türkmençe ola näme? Živoý obrazets. Živoý obrazets ýa-da ýaşaýan bir mysal. Ýok, mysal däl, adam a sen ýaşaýan adam ýa şu size mesele hökmünde adam. Özüňiz görüň, Sizem meselem belki öňüňizde meselem futbolist boljak, aktýor boljak, mugallym boljak, garaz bla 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 hemme zat boljak bolsaňyz öz şoň ugrunda ylgaň hökman bolýaňyz. Siziň öňüňizde hiç kim näli dag ýaly hiç kim öňüňizde durmaýar, diňe özüňiz özüňiziň aýagyňyzdan urýaňyz. Sebäbi näme üçin meň özümde bolup geçdi. Näme diýipdirler oglanlar? Näme diýipdirler? Şeýtandan bir zadyny al diýipdirler. Nämesini al diýipdirler? Yhlasyny alyň. Yhlas, yhlas. Yhlas etmeli. Yhlas näme? Şu bir zat bolýar-a. Naprimýer, siz futbolist boljak, dogry dämi? Ylgap bileňizok, ylgap bileňizok. Şeýtan näme etdi? Bir gün size geli, şu gyz owadan eken, şu gyzyň ýanyna git zat diýýär. Ýok, gitjekkä. Ertirem gelýär-a. Birigünem gelýär, ölinçäň gelýär-ä seniň ýanyňa, dogry dämi? Sizem şolar ýaly bolmaly. Ölinçäňiz bir sany maksadyňyz, bir sany arzuwyňyz barmy kelläňizde, zadyňyzda, ponýatiýaňyzda, zadyňyzda bir zat bardyr-a. Bir zat boljak diýip. Bir gezek ýykylarsyň, iki gezek ýykylarsyň, üç gezek ýykylarsyň, dördünjide bolarsyň. Dogry dälmi? Meselem men PUBG-de bir sapar ýykylýan poçinka düşüp, ikinji saparam ýykylýan, üçünji sapar wideo çykýar siz görýäňiz. Dogry dälmi? Dogry. Bir baý adam näme edipdir, aýdyp geçipdir karoçe, adyny häzir Robert Kiyosaki şo? Hä. Robert Kiyosaki. Şo adam näme diýip aýdyp geçýär? Kitaplaryň bir atlary bar özüniň, karoçe. Şo şo ýerde okapdym, diňledim de, karoçe. Şo ýerde näme diýýär? Baý millionerler zatlar gördüm diýýär, karoçe. Şolar näme diýipdir? Baýlyk näme zat diýýär. Baý bolmak hemme kim başarýar diýýär, ýöne az kişi tutup bilýär elinde. Düşündiňizmi? Eliňde barmy? Naprimýer, 1 million dollar bar döwletde, dogry dälmi? Hiç zada pul sogan ýok, hiç zat edenok, ony edenok, muny edenok. Diňe tutumly öz gerek zatlaryny alýar. Mendem 1 million dollarym bar, gitdim iPhone aldym. Gitdim iň soňky model her ýyl telefon, her ýyl maşyn zat täzeläp durýan, hiç ýerden hem bir gelirim ýok. Iň soňunda men näme bolýan? Bärlerini kes, bärlerini kes. Iň soňunda men garyp bolýan. Näme etmeli? Baý adam, baý adam, baý tutulyp başlajak bolsaňyz, iň aşagy, iň aşagy dibem gören bolmaly. We şu aşakdan ýokara çykyp bilen adam bolmaly. Oň üçin hem näme gerek? Yhlas gerek. Kelläňizi işletmeli we size şu wideonyň çekme biziň näme? Amajymyz. Amaç näme? Celimiz. Celimiz näme? Men size şuny düşündirmek isledim. Barmy kelläňizde, arzuwyňyzda kiçilikden gelen bir islegiňiz, arzuwyňyz, bir zatlaryňyz hiç bir şekilde goýbermäň. Bir gezek bolanokmy? Iki gezek bolanokmy? Üç gezek bolanokmy? Dördünjide, bäşinjide, altynjyda bolar. Ýüzüňize Allah Taala gülüp bakyp, ýoluňyzy açyk goýberer. Şonuň üçin Onda näme bizem siz şu wagt yhlas edip şu Şu wagta çenli, şu wagta çenli goýbermänliginiň sebäbi bar, yhlas, yhlas. Çaga göreňizmi? Şu yhlasy alyň şundan yhlasy. Dostlar, doganlar, garaz şu wideony çekýäs, şu wagt yhlas etýäs, bizem jan etýäs. Ýekeje laýk goýsaňyz menem begenerdim. Ikinjisini goýsaňyz men begenerin. Agza agza bolsaňyz sen begenersiň ada. Täze wideolaryň gelmegini isleýän bolsaňyz oglanlar biz bilen gyzykly YouTube kanalymyza agza bolmany ýatdan çykarmaň. Aşakdan, şudan aşakda bolýar. Hawa. Like basmaly. Onuň aşagynda kommentariý ýazmaly. We kolokolçik açyk goýuň onuň aşagynda. Hökman açyň oşany gaýrat ediň. Barsyn size. Gaýrat Indiki wideolar dostlar nähili wideolar görmek isleýän bolsaňyz kommentariýada belläp geçiň. Bu wideony halan bolsaňyz laýk goýmany ýatdan çykarmaň dostlaryňyz bilen paýlaşyň we Men ýaly istoriýada-da paýlaşar, men imoda paýlaşýan ha, bar bolsa. Barlar ýaz, meň imomda sen görýän diýip ýaz. Hökmany suratda doglanlar agza boluň. Hökmany suratda agza boluň. Biz şu zatlary siziň üçin etýäs. Sizem bize biraz goldaw beriň. Haý bi. Garaz dostlar, bize agza boluň. Biziň wideolarymyzy paýlaşyň, nesip bolsa paýlaşmasaňyz. Ýoň alla. Oglanlar, biz bilen Oglanlar, biz bilen gyzykly YouTube kanalymyza agza boluň. Like. Like goýuň, kommentariý ýazyň, dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Kolokolçik açyň, hökmany suratda. Ýanyna düşmeýän dostlaryňyza aýdyň, eger görmeseler ýakynda başga akkauntlarda reklama etdireris görersiňiz. Haçan paýlaşylýar wideolarymyz? Hem-de Türkmenistan sagady bilen her hepdäniň altynjy güni, ýagny şenbe güni. Cumartesi, subota, şenbe güni, altynjy gün. Başga näme dilde aýtsak? Saturday. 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 Buju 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 diýe. Garazara agşam sagat 8-de Türkmenistan wagty bilen siziň üçin ýörite paýlaşylýar. Görüň. Goldawlaryňyza garaşýandyrys oglanlar. Näme diýeýin başgaça. Boldy boldy bas. Siz kömek etmeden kim kömek etsin aý poddeşka. Türkmen türkmene. Gaýrat et bom. Goldaw bermeli oglanlar. Indiki wideolarda görüşýänçik oglanlar özüňize. Gowja serediň janyňyz sag bolsun. Koronadan öwreniň menem hem şundan gorkup otyryn şu wagt. Aktýor bolam diýip köpçülikden geldi. Endi aktýor da. Kes kes bärlerini kes. Onda näme oglanlar? Indiki wideolarda görüşýänçik özüňize gowy serediň. Çao. Bye bye.